Daşary ýurtdan Türkmenistana dolanan student Aşgabatyň aeroportundan gönü harbygullygy ekidildi. Russiýanyň ýokary hujaýlaryna bilim alýan Türkmenistany bir student Moskwadan Aşgabada dolanan güni paýtagtyň halkara aeroportundan gönü çagyryş boýunça harbygullyga uğradyldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy maglumat berýär. Waka geçen hepde boldy. Student ýurdun çäýine girenden soň Türkmenistanyň güýj idaralarynyň wekilleri onu 2 sagat çemeti wagtlap Aşgabatyň halkara aeroportuna saklaýar. Soňra degişli harby wekilliginiň işgärleri gelip studenti gün aeroportdan harbygullyga alyp gidýär. Maglumaty ýetiren çeşmäniň howpsuzlyk ýagdaýlary göz öňünde tutulup aeroportdan harbygullyga uğradylan studentiň şahsy detallary, onuň ad familiýasy okuyan ýokary hujaý baradaky maglumatlar ma'lum edilmeýär. Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä gurrun edilýän student heniz Russiýada okap ýörendigini, ýylyň dowamyny 2 gezek onuň ýzynyň Türkmenistanaky ýazgyda duran salgysyna harbygullyga çagyryş haty gelipdir. Azatlyk radiosu bu waka bilen bagly Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginden kommentariýa alyp bilmeýär. Türkmenistanyň goşun gullugyna häzirki çagyryş 20 martda eglan edildi. Ýurdun çagyryş boýunça harbygullygy geçmäge degişli raýatlary aprel-iýun aralygyna goşun gullugyna alynır. Ýa-da geçen aýyň başynda Azatlyk radiosu Türkmenistanyň harby edaralarynyň işgärleriniň mart aýyndan bäri daşary ýurtlarda bilim alýan Aşgabatly ýaşlaryň eni atalaryna jaň edip olaryň harbygullyk borjyny ýerine ýetirmek üçin ýurda dolanmaklaryny talap edýänliklerini habar beripdi. Eni atalar dilhat ýazyp ogullarynyň okuwdan soň Türkmenistana dolanjagyna we goşunyna gulluk etjegine kepil geçýärler diýip Aşgabatdaky habarçymyz apreliň başynda habar berdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky beýleki bir habarçysy eni atalaryň daşary ýurtlarda okuyan çağalaryna jaň edip olary ýurda dolanmalygy tawsyrýanlygyny habar berdi. Inni ýaşlar kanikulda Türkmenistana dolanan mahalyna olar aeroportu gelen desine harbygullyga alynjakdygy aýdylýar. Häzirki wagtda eni atalaryň tas ählisi diýen ýaly çağalaryna okuw dogry tamamlaýança ýurda dolanmalygy tawsyrýarlar diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri çağalary daşary ýurtlarda okuyan eni atalaryň ençemesine salgylanyp 30 aprelde gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häzirki wagt 27 ýaşa çenli olan olanlaryň ählisini harbygullyga alyp gidýärler. Ýöne bu ýaş çäklendirmesiniň 35 ýaşa çenli ýokurlandyryljakdygy barada gep gurrunlar hem bar. Türkmenistana ýaraly güýçlere çagyryşlar ýylda 2 ýyllyk bahar we güýz aýlaryna 2 ýyllyk möhlet bilen amala aşyrylýar. Ýokary hujaýlarynyň studentleri şol sanyny ýurdun daşyny bilim alýan harbygullyga çagyrylmagy degişli türkmenistanlylar harbygulykdan wagtlaýyn boşadylýar.